dinleyijileri. Bugün täze tanışlyk, täze mowzuk, täze ýetgeşik görnüşde Türkmenistanyň mehmanymyz bilen gürleşip başlaýar. Ve bu ýerden tämen özümem dol tanışamak we sizem ýaýlymyzda Murat özüň barada biraz gysaça tanışdyray. Salam, hormatly dinleyijiler. Sag bolun köp şu näme hormatyňyz üçin, çağıryňyz üçin. Köpden ýa-da ýerlerlik gelen tekrar efendim özümem dinleýän. Näme? Şol men özüm aslında şu Instagramy Reddit Store diýip şol kitap bir kiçijik bir kitap barada şu stranitsany ýöretýän. Soň bize dekajödümler ýene-de bar olanlar şu özümiz şu okan kitaplarymyz goýýar. Şu barada öz nemelerimiz, öz pikirlerimizi aýtýar. Tını biz de özü opşum şu mektepden da urundan beri kitap okumagy şol özümüz gowurýar şu özümüz de bärde aşgatdy. Öz aramyzda oglanlar bolup şol kitap okan kitaplarymyzy bir-birimizde kiçirak bir klub bolýar, şu kitap klub ýalça klubumyz amma özümüz 3-4 sany oglanlar ýetgeşik. We öz okan kitaplarını bir-bilen paýlaşýar. Ol bilýän bolsaňyz şol kitap okanyňy okanyňy ýadyňy şu 5% galýa diýär. Tä gözüň içinden okanyňy kitaby içinden okýar adam şonu ýadyňy 5% galýa. Eger adam kitap okany gurlap okasa, ýaýlan okasa şol öz eşdi gurlandy. Onu şu 40% goýulýar detäbi gulaga barýan damarlardan beýniden gulaga barýan damarlardan göze gulaga barýan damarlar hasy giň bolýar. Şondan ýöne o muny has beter eger ýatlydasyňyz gelse, özüňiz ýadyňyzda galasyňyz gelse, ýat geçligi şol üçin esas şu aýdan dadyny paýlaşmak. Eger aýdan dadyň eger şol okan dadyny paýlaşsaň, şoňa praktika diýilýär dene şu. Onu 80% goly galýar. Zade deli şu mowzuk şu podcastymyzda kitaby ele alalyp pikir etdik. Şu arada soraly jogaplar berjek bolarlar. Hasam bärde açyp bilersädir öňüňizdäki wagtlarda. Meselem kitap ýetgeşikde meselem kitap okumak diýilen zat köpçüliklerin içe tanış görülýän ýa-da kän wagt sarf edilmeýän bir zat. Seni nähil döredi bu kitap diýilen zat meselem men türkmençilikde kän oňýarlar az gördüm. Soň sende de nähili döredi bir şu kitap. Soň nähil görnüş kitaplar bilen öz ünsüň berýädiň. Soň bu pikirin haçan başlady? Nähil dowam edýär? Aýdyp berip bilersiň? Hukman aýdyn. Garaz şu kiçilikden biz men esasen şu kitap bolan söýgüni babam maňa näme berdi. Ol babam her sefer babamlara baramna, owa baramna öğrenken kitap wady. We şoňa şoň ýana baraýyp şu kitap üçin hem baralýar çagalyk wagty. We şu kitap okap berýärdi bize kiçik wagtymyz. Şu kitap alyp soňra kino da döredi. Kitabyň men şu kinodan tapadynyň kinoda şu bir kitap ýalyk bir zat. Meselem şol hudaşyn literatura bolýan şonu okanyňy. Ýöne okanyňy beýniňni özüň şonu döretýän. Oja beýniňni öz wabrajenýan şol dünýä garaýşyň dadyň şo özüň döretýän şo bolan sahnalary kitapda bolan sahnalary. We şol has gowurýan şon hem kinoda gowurýan ýa-da kino film çeper filmler ama gowurýan. Mene kitabym şol kinoda kitap ýaly. Kinoda kitap ýaly şon ýaly. Men ilk wada okan kitaplarym kiçilikde men esasen şo näme skaska diýdi şol ertekler diýdi. Ýa-da bolmasa şo täze zaman şol literatura diýdi. Esasen şo rus literatura wady şo babam oýuny. Türkmen köne şo berdi kerbe wagym goşgulary wady. Ve esasen şolar okulýardy. Ýöne soň näme soň özüm kitap okap başlamsoň özüm men şu ýeşeberlik barada kämilleşme barada kitaplar gowurýardym. Eger özüň ösdürme men bizde bir näme aýdyp biljek.
Hawa. Kitap okumaňam Ören görnüşler kene däne, dogry. Meselem özüň ösdürmek üçin ýa-da näme diýilýär? Bir meseleni ýyl almak isleýän, şo meselede näme diýilýär? Research diýilýär. Biriniň meselem atomlar barada ýa-da her haýsy bir nähili desem Dogry. biznes barada Şo barada tiziňem bilen nämen imin sana da kim dinleýijilerime şo okoýuşymy aýtyp berjek. Şonu eger meselem uja men köpden bäri okamsoň, indi şoňa geldimna şeýsen gowul ýany eken diýip. Ina kitapda ylym almagan usullar bar. Meselem bir men özümçe hemme kitaby meselem Ýeşewilge degişli kitap meselem bolup biler ýa-da taryha degişli kitap soňam bir kile gönöke bir roman bolup biler hemmesini garşyp okasaň okanyňdan meselem bir da öwrenesen gelse meselem arda men şo marketinge gowy nimetdim. Şo marketinge öwrenip şo marketing diýip ýazsaň şo marketinge degişli 10 üniversiteniň kitap ýazýan. 1 2 3 4 diýip şo hemme 10 üniversiteniň kitaplar ýazýan. Olar näme tapýan? İyi giderli. Şol dünýäde şo güýçlü marketologlaryň şol dünýä taryhyna şolar okap Google'dan girip şolar barada okap şolaryň öz şo maslahat etýän kitaplar bolýar. Olar barada opsiýonel şonýalyk özümçe tabliçe kurýan. Indi şo kitaplara degişli şo marketinge degişli. Dogry. Bärde maslahat berip Ina arada iň okan kitaplarymyň biri performance marketing diýip ýa-ni türkmençesi ýok. Ol rus dilinde bir Russiýada Tula şäherinde Ingate diýip bir kampaniýa bar. Şonu Nikita Androsov diýip şo näme kampaniýaň iýesi bar. Şol kiçirak Tula şäherine şol digital marketing boýunça rus döwletinde ilkinji orunlarda bar şo kampaniýa. O kampaniýa bir döwrýem Moskwa göçmeli kampaniýadan. Ýöne ol şo Tula şäherini halap bir kiçik şäherde bolubam bütün Russiýany eýläp otur şo. Ören şol digital marketing bardy. Esasdan şol internetde marketingler bardy aýdylýar şo kitapda. Son kokan kitaplar. Olam şol öz işlerler ýüşüp şo top management ýüşüp öldür ýadan şo kitaby öz işlerler üçin aslında. Red krak kitabyny tapmak kynrak. Ýöne Read Store'dan bilersiňiz ýa-da kitaby. Höwes edýänler bolsa habarlaşyp alybermeli. Esasen bizde esasen orçamy. Fizik kitaplar, esasen inglizçe, rusça, türkmençe kitaplar biraz bar. Ýöne türkmençe bir esasen şagyryet kitaplar, esasen şo köni döwrüň kitapları. Esasen ýöne bizde men size şo näme şu maglumatlарды da paýlaşaýyn. Biziň şu ýaşlarymyz ören okuyucu töwelimi. Meselem bizde bir okaýarlar, gowurýarlar. Şol gelipdir men ören şoňa şat. Näme bir meselem bir mektep, 7-nji mektepde ötýän şo ýanlışmasam. Klaslar bar. Şol 7-nji 8-nji klas näme klaslar öz aralaryna ýarşak, öz içinde ýarşak kim kän kitap okumak goýunça diýip şonýalyk üýüş bilen kitap alýarlar. Ören şo gyzykly näme diýip klaslar şo bir öz aralarynda paýlaşýarlar. Näme diýipdirler olar klasyna. O Amerikada bolsaň görýänsiňiz, her kim şo kitabyny goýýar, şo bir kitap alyp gitýär. Meselem şonýalçak adam etipdirler. Klasynyň içinde. Bir ýerde goýýan paýlaşýan, soň goýýan ýerine başga kitap alyp gitýär. Men şol ýaman başda göremde, näme gelemde köp saat öwrenýän görýän. Başda göremde bir hili men radym açdyna hillisem kam. Kitap paýlaşmak da bir dünýä garaýşyny hakykatdan ulartdy. Bizde de şonýaly bolsa diýdirdi. Ýöne bolýanlygyny şo aýdýan da. Ören dogry. Şu kitap industriýe wapşym başga näme diýdim? Inni kitap go diýär. Kitap go däl tarawndan gürleşik göreli. Näme üçin kitap okumaly diýip bir soraw. Şöyle koysak. Kitap okumaly däl ýani. Menne belli ur meselem. Zat boldy, şeýle pikir boldy. Edil o pikirim şu wagt ýok, ýöne şeýle pikirlerim boldy. Kitap okanyňda eger
kitap okuyan bir netije bermeýän bolsaň men boş wagt diýip pikir edýärdim. Meselem kino görýän bir sana bir netije beren ok, bir işler baran düşünür bilýärmi? Mesela şu taýlarda bir netije çykaryp belki senem kitap ýazyp başlardyň, belki senem başga bir işlerde bir täze bir önüm ýa-da döredüjilik bir köpçüligi senem bir zatlar bermeli la o taýda. Şonu berip bilmeýän bolsaň näme üçin okuýan diýip zat edýärdim. Mesela men özüme soraýardım. Ol tarapam bara görýärmi? Hemme şol teňe iki taraply ýyşalykda. Öňe ol kitabyň näme görnüşleri bar. Meselem adamyň dünýäsini bir 10 tane kitap üýtgese, meselem ýani şu 10 kitaby okumak üçin sen 1000 tane kitap okumaly. Sen şu 10 tane kitap ýetmek üçin. Düşündiňmi? Düşündirbildimmi şu? Ina meselem şu 10 kitap adam meselem durmuşyny bir 5-10 kitap üýtgetýär diýeli. Ýöne şu 5-10 kitabyň haýdy kitapdygyny tapmak üçin sen yüzlerce kitap okumaly. O yüzlerce kitabın köpüsem o teňe gerek däl bolup biler ýa-da meselem köpüse şol gyzykly däl bolup biler. Ýöne şu gyzykla ýetmek üçin sen şonu ýokman geçäýmeli. Sen şonu görmeli, deňeşdirmek üçin bar. O kitabım meselem roman okuyan bolsaň ýene bir kino diýen ýa-da. Kinolarym roman. Stephen King'in ara näçe kino bar. Kinony mesela kino görüňde kinoda bolýan wakalar aslında bir hikaye. Ýöne o rejissörüň gözünden bir döredilen hikaye. Roman okanda bolsa şonu özüň rejissör bolýan kitap okatdyrkan gözüňe getirýän pikirlendirýär. Şu taýdaky adamlaryň nähil diýsem, gowy adamma, erwet adamma içindäki bolýan wakalar, psihologiýalar. Ören dogry kitapda berdim bolýar arasynda. Saýlalar şu ören şu Toro Olam aýratyn köşkür mowzuk. Olam dogry ören. Ýene bir zat aýdyn. Şu kitap bardy. Men garaýşyma görä şu kitap ýazýarlar. Esasen şol nemeli alimler ýazýar. Ýöne koýgo adamlar emeli şahylar atlanma ýazýar. Ýöne men okuyan şu wagt okuyan kitaplarym bardy ekende. Şu kämilleşmek bardy, ýa-da fizika bardy, işegilik bardy. Şu kitaplary şol nemede şol sferada professorlar boldy, Harvard'yň muallimler meselem olaryň kitap ýazýar. Kitap okanyna şolaň Allah'ın kitabyny okanyna olaň iň gowy pikirlerini ýazýarlar şu kitaba. Şu kitap okap oturýan, sen şoň bilen bir stoluň üstünde oturup çaý içip oturan bir gurrundaşyk bolanýarlyk bolýar-da. Şoň pikirler bilen yüzleşýäňde. Gowy zat. Ýok, intak del. Ýöne geljekde bir nemelemne bar. Şu niýetlemne ýazmak bar, ýöne intak şu näme ýazjak bilen. Intak optal şol işlerde de tecrübe. Elbette tecrübeden soň ediplersiň ýöne gözüňe tutsaň bolup biler. Bir ýazyjylar ýok, bir ýazyjy bardy, Kerimli bir oglan bardy. Ol Belarus döwletinden şol kitap ýazdy. Muradyň näme diýipdi şu kitabyň adyny 2013-da ýazdy şu. Şu wagt Muradyň durmuşymy şol menes Murad diýip at bar şu taýda. Şu kitap ýazypdy. Kitabyny okap gördüm. Öz bolşydy. Taka yeňiljek roman görnüşini ýazdy-da. Şu bir olan durmuşy bardy. Aňarda çapam etdi o kitabyny. Ýöne ol kän bolmady-da. Çapxanada tapdy, çapam etdi. Ýöne kän satylmady. Ýanky oglanyň ýazan kitaby ýa-da makalasy ýa-da romanyň linki bar bolsa diýen berdi aşakda goýalyň eger uğraşsa. Men şonu tapaýyn, şol oglan şonu emetme taşlamadyk bolsa, şol kitap bardy. Men şonu okman tap linkini goýarys. Tanışsınlar. Bir adam tanısı da goýur da. Ören dogry.
Gatgowy. Toň ýene men kitap bardy, gurulşykdym, bir näme bardy. O Jeff Bezos bardy. Statistika barada çok aýtdyň ýaňy hasbon açyp bilersiň. Başga nämeler aýdyp bilersiň? Ýa men şu kitabyň opusynda 2000-nji ýylan bäri nemesinde gurrunda söýleýärdim. Gelýän, her ýyl ütgän datlar bardy. Meselem ol 1990-njy ýylyň soňlarynda o elektron kitaplar çykyp başlandy. Ol bumaj neme gagyt kitaplar satywdan ýiterdiler. Ýadyňa düşýärmi? Şon ýaly bir boldy. Şon ýaly bir O Jeff Bezos ilk wada şol Amazon.com'ny şo açanna ilk diňe kitap satanlar ýadyňa düşýärmi? Şol kitabyna da diýär Jeff Bezos'yň kitaby bar, öýdi bardy eden. Redstone bir ýerde şo Jeff Bezos bardy, oturup ikisi. Jeff Bezos şol bar gurunlaryny aýtdy şoňa. Şol aýdanny kitap näme üçin kitap taýladym näde ýanky. Olmasa ol kitap satmak niýeti ýokdy. Şo kitap näme üçin taýladym diýende kitap iň şol eltip bermegi iň aňsatlaryň biridir. Täze kitap eski alyk däl. Şu magazyny gören kitap, in beýlik magazyny da şowur kitap. Da ýa ýutgan ok. Şoň üçin şol kitap taýlapdyr, şo bilip taýlapdyr şonu. Şu adam ýank Amazon'a urlu biznesden biri kitap. Öğrendi var. Şu wat nemede top 1'de var ya ýetgen şeýle ysmatam. Men özüm kitap alsam şu taýdan alýan. Amazondan alýan. Nemeti eltip bermek, nemeti başladylar, şular drone da diýdiler. Ente başlanoklar. Drone 1-2 ýyl başlady ýöne Kaliforniýada diňe. Diňe Kaliforniýa şeherinde düşün. Kaliforniýanyň hemme ýerinde däl. Toň ýöne 2000-nji ýylyň başlarynda toň şo Jeff Bezos Kindle bir zat öğretdi. Şu elektronik kitap. Onu bilýärsiňmi? Şo bar, şonda da şu Amazon üçin öğrenşil bir step bir basganjaklaryň bir ýeri boldy da. Şo Kindle çıkmagy. Go işe yarady. Hilli bir zat hem ardan bir zat öğretdi. Go boldy. O soň ýene de şol kitap hop industriýasy ýatýa diýerler, diýerler. Şol Rus öwretinde 2004-nji ýylda MIF dip izdatçysy açyldy. Eşitdiňmi bilemok. Şo MIF dip onu şol Ferber dip, Ivanov dip we Igor Malny betal şol direktorlaryň biri. Şolar atça 2004-nji ýylda. Olaň öňe näili? Olar şol tapawutlanýarlar beýliklerden. Olar diňe ýeşewlik kämilleşme bardy kitap çykýarlar. Diňe şo barada. Başga roman da çykaran okur. Diňe ýeşewlik we kämilleşme kitaplar. Şol ödüm dizaýna da gat ünsürýär olar. Daşky kitabyň daşky patyna şol ören ünsürýär we şu wagt top 3'e girdi da Rus öwretinde şol kitap. Ýeşewlik we kämilleşme kitaplarda birinji ýerde bar ýaşa. Gatgowy. Olar arada berde eger link bolsa olar. Peýdalanlar. Diňe şol linkinde, şol saýdynda diňe kämilleşme we şol ýeşewlik biznes bardy kitaplar bar. Berde ýeşewlik biznes diýdiň bize iş maslahat diýip bir proýektimiz bar. Ýanky şo özüňi ýetişdirmek, ýa-ki biznes tarawyny özüňi ýetişdirmek, nähili adımlar atmaly, şoň türkmençe görünüşini etme planlaýar. Eger goşanyň bolsa goşulyp biler. Ören o gyzyklanýan şo barada ören. Hatta özüň kiçirak bir zatlar ýazyp bilersiň. O barada da näme gurrundaşlar diýip barda. Ol aňlarda näme etýän Men özüm soňky döwürler düşünmedim. Şol nämede ýeşewlik diýen aňlarda näme link dämi ýa bir saýtdämi ýa bir duş bir zat etýänmi? Her haýsy şo arada maglumat alyp biljek bir ýer bar bolsa aşağı goýar. Seredip görerler näme gurulýanyny arada tanışarlar. Düşünün bolly. Sen özüň döwür näme kitap okuýan? Men soňky döwür men kitap okuýan özüme aýdyp bilmerdim. Ýöne şu wagtky elimde kitap Millet Parazlyk barada. Ören.
Oluyon kitabı, yani New York Times'ta go satan kitaplardan biri. Şu bestseller deyip New York Times'ın adjence bir seriýelik bilen bolmaly. 20 ýaşyň içine giren Ha. bir kitap, go kitap. Şu Amerikadaky millet paralygy el alyp aýdýan bir kitap. So you want to talk about race deyip. Gyzyklyja bolmaly bu kitap. Gyzykly, köp mowzugy. Esasen tarih bardyr ol dogry. Tarih el alýa, günnelik durmuşymyzda bolup geçen hakyky wakalary el altyrdy. Ha. Şu şol millet paralygy şu bütün dünýäde näme? Her türlü şol aksalar dağıtlar alıp barylýar. Alıp barylýar. Ýöne hem ýurtda, köp ýurtlarda ölüm ýitime bolupdyr o şo mowzuklarda. Ha. O sportda da şol ýalyk hem sportlarda görýändir şol neutrasizm diýip çykýarlar. Sportda şol bir görünüşi şu barada. Görünüşlik boldy berdi. Murat, goşulanyň üçin köp sağ olun sizde hukman gurundaşyk bolup durýar. Berdi, başga nämeler aýdyp biler? Başga kitap bul öğren uly. Mene bir saatyň içinde talyp bilmerse bilen innekide gurundaşyk bilen aýdyşdyryp ýa şu bir okan kitaplamada aldyk. Bolup biler, has şu wagt ilkinji tanışlygym. Kitap mowzugyny has açyp biler, hatda men isleýän bize ýüze çykmadyk yazıcılar vardır, şahirler vardır, roman yazyanlar vardır, hikaye yazyanlar vardır. Men geçende bir kitap gördüm. Hatta Google'da görseňiz İlyas Amangelli diýip internetde bar eken web sahypasy, men hayran aldım. Oňa bir linkini goýaly. Yeni de belli kitap yazıcılaryň web sahypalary bar ekeni. Ha, düşünmüş. Öğren. Olaram goýar, belki peýdalanarlar. Şu kitap barada hormatly dinleýijiler bir sorulaňa da video çykan ýagdaýyndan maňa şol ýazyp bilersiňiz arkaň. Sorulaňa jogap beren. Kitap satyn almak isteseňiz hem habarlaşyp alyp bilersiňiz. Aslında köne kitaplary men özüm şu wagt yeterli däl, Amerika uradar ýaly. Mesela hiç görmedik. Tuğla. Ölen edin bolar. Bor sağ ol köp. Murat köp sağ ol. Tamam. Havarlaşýançak. Havarlaşýançak. Sağ olun, iyisini desin. Sağ olun, köp sağ olun. Sen dinleýänni gületdiň hali, awara goýdum ömrüm mecnun misali. Ya gözleýänni başga bir ýary, süýärin diýen gönüm oýan ýaly. Hasret bu hasret ninem, edidim gittim yanımdan. Yaşa hülmenin südüleyin, sana idyarım canımdan. Güryerin kışmın bir yerde, men neyleyim yaşa dilmem. Hasret bu hasret ninem, edidim gittim yanımdan. Yaşa hülmenin südüleyin, sana idyarım canımdan. Güryerin kışmın bir yerde, men neyleyim yaşa bilmem. Yoktur severim berýän sowali, nem için yakyan canım ayda joali.
kadın şemali Öğütyan yali Tirtine aylap kanım Bollum deli Hasret bu hasret neylem Edidim gittin yanımdan Yaşa bilmenin südüleyim Sana aydyan canımdan Gur yerim peşmin bir yerde Men neyleyim Yaşa bilmen hasret bu hasret neyleyim Edidim gittin yanımdan Yaşa bilmenin südüleyim Sana aydyan canımdan Gur yerim peşmin bir yerde Men neyleyim Yaşa bilmen Hasret bu hasret neyleyim Edidim gittin yanımdan Yaşa bilmemin südüleyim Sana aydyan canımdan Gur yerim peşmin bir yerde Men neyleyim Yaşa bilmen Hasret bu hasret neyleyim Edidim gittin yanımdan Yaşa bilmemin südüleyim Sana aydyan canımdan Gur yerim peşmin bir yerde Men neyleyim Yaşa bilmen Hasret bu hasret neyleyim Edidim gittin yanımdan Yaşa bilmen